Dinlemejäňize salam. Men Altın. Habarsız galmanyň 327-nji bölümine hoş geldiňiz. Uzak aradan soň men ýene garşyňyzda. Göresiňiz geldim meni. Dogryňyzy aýdyň. Soňky bölüm tesirlere seretýän welin adymy tutýanam ýok. Sady ağatdan sikirýän her ýerinde. Mene sizi göresim geldi. Biraz kameran öňünde durmanym ýadymdan çykardyr. Şoň üçin biraz tolgunup gowy alyp barmasam tesirlerde söwmeň. Onda näme dostlar, meniň gelenimi Jeytunura bildireliň. Sizden bet kommentariýlara, like'lara garaşan we ýuwaş-ýuwaşdan täzeliklere başlaýlyňmy? Klip täzeliklerine Amalia'nın geçermi klibi bilen başlaýas. Aýdym Amalia'nın öz stilini duýgulu aýdym bolupdyr we bir hepdäniň dowamyna 60 000 görülmäni geçipdir. Berekella. Bu da geçermi? Bu da geçermi? İçimdeki yanan yangınlar öçermi? Karvilla diýsem, köpüňiz tanarsynız. Aýdymçylarymyz üçin gatyken hit aýdymlar ýazyp berdi. Sazanna we DJ hökmünde tanalýan Karvilla bu geze Kayra ady bilen täze proýekde başlaýar we onuň ilkinji klibi Ertir. Aýdym we klip atmosferaly gaty gowy bolupdyr. Berekella dowamyna garaşýar. Gözlerler geçen günler düşençe ertir. Ruhum damarlanma ummat duygulam yetim senle yatlama. Täzeligimizde söhbet Jumaýew bilen dowam etýär. Why da day. Edil çağajyk ýyllarymyzda ýaly vibe beripdir. Owo çağalar mene halydym. Yarım almadı sözüm dade, kızardı güller yüzüm dade. Yarım almadı sözüm dade, kızardı güller yüzüm dade. Aşkına yar aşkına caneyn, onun aşkına men caneyn. Dize töleme durman işleýär. Her hepde diýen ýaly klip hödürleýär. Täze klibi Melis Halbaýew bilen döneýin. Nerede? Bu wagt olar ýalızan, dilinde aňsat. Yoklay. Seni söýmedik bolsam çydamazym saňa leyley. Meni sowadan bolsam ýanamazym saňa leyley. Meni doýuran. Täzeliklerimizi hip-hop dünýäsi bilen dowam etýär. Avduday Fit Aragon Oya. Men Abdurrahman Artu men O2 ýala gerekli. Sözlerim biter etdi. Damdy yer etdi. One take no adlib biz häzir. West Coast'ta biziň sowusumyz başga. Menem düýün dogmadym. Daraly we öwrenlim giň bolmagy. Mähri Peroli we uzak aradan soň klip hödürläpdir. Hayri deýsin. Ýöne klipde özü ýok diýen ýaly diňe başynda görünýär. Klibi bolsa polny ýaşjylarymyz alyp çykypdyr. Ene de bu durmuşda garşmadyň ýara. Näme bolsa da bize hayri deýse. Klip täzeliklerimize dowam etýäs. Eldar Ahmedow bilen Ýüregimi berdim. Eldar tölemi 2 hepdäniň dowamyna ikinji klibini hödürleýär. Gözleriň haýrany, ýalgyşan alýajany, ýüregim berdim men sana. Sen arzularymyň bary, sen Maral Durdiyevanyň gyzy Aynur Saparova Mekan Sariyev bilen täze klip hödürläpdir. Ümsümlik. Ýöne aramazym sümlik. Aýdyp bilmän gezimken köselim. Men içimdeki sessizlik, sensizlik. Halipa Ogulbibi Riyemowadan dostluk arada täze klip. Gelinini Han Pehliwanowdan Jani sesi halkaydym dinläli. Gary bar gary. Gaty gowaýdypdyr. Yürperim gidel ay gülşen feylile gülşen feylilerinin yar bar
Yine bir canı ses jahan bağışıdan geç günämi. Yaşlık ettim, yamında da başvurdum. Ak yürekten kağıt kuşumu uçurdum. İl içinde ağırayını kaçırdım. Kebemecim yalvaryan geç günämi. Empo şağacığına başlayat Azat Dönmezov Fit Twist Söyün Adam. Baxını tapşık bolamak, yönüm kucağıma sal meni söyən deyip. Men seni söyün adam, sen ye kadar men barkamı. DJ Bego AI arkalı Lola aydımına remix yapıptır. Tans oyna Lola. Dans oyna Lola, gel yarım bola. Yanaktan öpmesen ola mola. İnni Elias in goýan şajyklarymyzyň biri elbetde köňleri ýatlaş şajygymyda Amaş Balliyev wagtyň bolsun. Yarım ağlayan kimsin yan bir yaşın damışını min daşdan zeynayan yok ruhsodum barmana min garlım armana assa şahedimle sen gidiyan yat yere. Yine bir köňleri ýatlaly Maro soňky durolgy. Düşündüm bu benim son kuydurulgam. Bilýänini sen meni yalnız koýýan. Enne galan zatlarım var. Inni Elias tesirleri okuma şarjımıda ilkinci tesir yazıp bayrak azanan dostumuz Hakykylyk. Men birinci deyip yazıptır, bize Instagram'dan yazıp bilersiniz. Indiki tesirimiz Ihlas Pulliyev. Yine men birinci. Mejatama işinizi, maşgalanızda diňe üstünlikler arzu etken. Brat, ejemin doğulan günü welin mejatamadan gutlap beraýyn. Gynansak da birinci bolup bilmäsiňiz, şonda da sizi begendireýin, ejeňiz gutlaýyn. Uzak ýaşasyn, görjegdiňe, gowluk bolsun, jany sag bolsun. Ýene bir tesirimiz üýtgeşik ady bilen. Assalamu alaykum Mejitama we Jeytunur. İşiňizde üstünlük. Siz näme üçin sport ulgamyna giňişen alyp baraňyz? MMA we UFC futbol ulgamyna uly ösüşlikler bar. Bular barada aýdyp geçiň. Diňe döwletçän ýaşy münadif däl, başga da kän seredin. Gow pikir, bu pikiri aramızda pikirlener sökman. Inni Elias soňky tesirimizde Yunus Şamuradov, Jeytunur Sawmanja gidip gel. İşiňizde üstünlük. Hawa sizinle Jeytunur'a ýazyň bolýam, maňa ýazmaň. Ona näme dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna gelýäs. Men arasynda sizi şeýdip görmäne gelip duraryn. Siziň içiňizi gysdyrmaryn. Ona näme bu bölüme maňa gollaw berip like goýalyň, tesirleri ýazalyň. Jeytunur'y geçeliň. Häzir köpüňiz sorarsyňyz, näme üçin arasynda gelip durjak diýip. Bir azyjyk işlem bar, şolary edip pon araňyza täzeden geljek. Oňa çeýin Jeytunur özüň alyp çykmalýar, men ýoklagymy bildirme. Özüňize gowja seredin, hoş, sag bolun. Ağa, bunda knopka ýokmy? Yok diýipmi? Düşmanyňdan. Sen çıkarıp nahary oturla bilum. Biraz uzakta gözüm zireýär ama o derle. Bular söýär ama aslında. Şol dogurmay, geçemi diýämi? Geçemi aýdym halde. Geçermi? 6000 görülmäni geçipdir. Geçermi keli? Ay gül gençti ara. Ona yazıp berdi diýip duraýyn, naşy taýdy. Yok, bu gezek alt gidiyorum ben. Täze Kayro mu? Ertir. Ertir aydın var ertir. Ertir diýär, ertir. Bu berekeler senin de var mı? Ajyk gitdim de şunu gör.
şin. Ma koyacak deyip varsın iydin öýt. Bilýärsiň var, men ýola dinledik gelýär. Halipe oğul vivir. Vatan dip bilem oğa. Rimo. Ahlat pullif diýemi? Bilýärin. Awa. Me A ve UFO diýem. Ema madır da. Hemen sen det var, 10 yılda orta parayı bir gol. Sinir çıkıyor. Yok hayır, diyeceğim de.